Salam hormatly adamlar, sagaman otuýursunuzmy? Bugün men ýene kommentariýlara jogap berip geçesim gelýär-de. Men öz hasam boýunça buny tuweleme men konkurentlerim ýazypdyr diýip düşünýän. Olaram näme jogaba garaşyň toň ýazýarlar, dogry dälmi? Men olara jogap bereýin, kän olar eglemäýin, işlerini ýakmaýyn. Ýene bir okap geçeriň. Maşyny barada aýdýarlar-da bir hileler edip, onu mene açyklarlar, maňa değişil dälmi? Sizem hakykatyn bilmeler ony. Ilki bir ýerine basaýyn. Tuweleme gatty akylly adam eken, bu ýaşap. Aýsa boljaň, bolsun. Ýükü eline almakan skylada baran ýüküň puluny alýan kargo şu wagtda çenli mene gawat gelip göremok. İşe beriň hene millet şol öňkü işleşýäniňiz bilen bu wagt ýalançy gaty köpelli. İşe beriň hene bizden gitmeýän hene diýen many diýip düşünýän men äräli. Her kim öz pikir bar diýse mende de öz pikirim düşünjem bar. Ýene şeýle diýip hasap berýän bu konferensiýanyň biri. Bu ýönden saňa gaty men begenler ýa o diýen bilen işim bilen köplük tarapyndan ýem işiň dogry gidýäni, onuň tapawutly gidýäni tap aýdýan kadiýat ebebi. Masal üçin bir magazin ýöretip gapdyny ikinji magazin açylsa, onuň klient gowul bolsa bu magazin näme başlaýar? Bu ýamana başlarda elnama bolýar. Adaty her bir adamyň içinde bar onu ýatsak şeytanyň hereketler. Ýene moda şükür. Allah şükür ýem tolar gören bolsa halk gördü. Ýene ýene aýdaýyn, oradagy kargowy açyp bilmesen, ýöredip bilmesen boş gürlemäýdi. Sözüňe jogap bermeli. Telefonam galdyraýdy ajan edilende. Ruwatly ýoly. Men elime orada zap ýatan adama görem, o diýse men elime. O işin kady kan adam bar, almany kabul etmän. Ýene ýetişip bilýän däldir mümkin. Adaçyk şu aksan hatem metal işimi köpeldi, goýan aksamy. Ola men düşünip otyr, içine lentelerden girip goýup da kim käbir anaklajak bolup. Maňa da galakkalla her kim pikirini aýdýar. Görsen bulam demesinde nähile karda sarsaňyz ekelip berýärsiň. Bulam men konkurentdim. Ýene de biri. Ona murakan. Kargoda ýükü görmän, pul berilmeýär dost. Sene meýlis Dubaýyň ýygy gelýär dost diýer. Aý dost sag bol. Senem pikirini aýtmana hakyň bar. Dostuma köpelýär da tuweleme. Gelin şol men bular hiç gaty göremok aýtyn diýen. Ýani ýene bir gedär aýdýan. Gelin şunu bize diýişsin, şonuň temasy diýişil däl açyklaly. Ne birinji ýan başlanmy ýükü eline almakan skylada baran ýüküň puluny alýan kargo şu wagtda çenli mene gawat gelip göremok diýdi. O dostumyň te görmedi zatken. Şu görmäsen giň görüp bizi waý diýip edip geldi bu. Masal üçin ne bir nähile iş alyp barýar. Dogry ýa kyn ýöne aýdýan sözleri maşyny kän bu admy kargosu diýen gaty köpelli. Bir nähile iş alyp barýar. Ýükü getirýär skladymyza derrew aňarda Hytaý tarapda Hytaý ýollaşmamyz onu registrasiýa alýar, baza alýar, şeýdiýär buny müşteriň eline haýsy haritlarynyň bilen kabul edenimiz görünýär. O taýda da summaty çykýar şo taýda buny. Summaty çykandan bäde aşgabatda gelip ýören halyna gelýärdiň bire tölegini geçýär. Birem oňa gol peçat resminama esasynda şertname edip şunça pul aldyk, şunça ýükümli aldyk diýär. Niýe kadar bu tewekkellik diýilýär-de, risk diýilýär. Ýani dostum aýdasym gelýär. Her bir daşar ýurtdan alýan adamyň sowdasy howply. Daşar ýurtdan eýem sowda etmek, eýem risk diýmek, görmän zat almak diýmek. Meni bäde kargon puluny toradyma giň görüş otyýarsyňyz-da. Onuň üçin men ilki aýtdym, geçen videolarymda şol kommentariýa goýan videolarda men özüm risk edip pul ýatyrdym. Şonu haýda birine çekmesek, ýene çekmesek diýen fikir etmem pul üçin. Birem ota gol peçat berdi. Железна olayım şeyler mesela şimdi garantiyle de nämede? Ýöne dille gurlanym bilen ýa owadan gurlanym bilen seni maňa arkaýyn bolsan aýdyp, häzirki döwle görýän-de dogony sözüni ananyp bolanok. Bizde ene resminama bar. Bolýar kargoça şol ýan ýalana. Sen şey diýän, ol peçat berýän, açyklap berýän. Beren o
Ýöne halk üçin aýtjak da adamlar gözüňize getirin. Bize tawsiýen ýüklerimiz üçin bir bolsa aýdary $50-60 ýükümizde biz alaýsak $500-600 ýaşaýlarmy? Barça alınmandyr eken, alınmanda da ýanky dostum özüne de siz risk edip berýäňler şeýlerämi? Ýöňden işleş gören, gowtugda edip gören adamlar ýa-da gowy işläp gören adam bolar, büdüräp bilýär. Biz gorkup geljek bolsa, wapşe da şeýle ýükalmaly däl bolýar. Gorkmayan adam, gorkan adam diň öz ýurdumyzdan alýar şeýle, görüp alýar, gönüm elini alýar. Şu daşy dastap geçecek diýdiňem şoňa da ýolda bilen duwaýma gaçraýma diýip dur. Bu ýerde narat geldi. Ne gorkan adam herkede bunu ýalaky. Ol gorkmak diýen aýypdar, o gorkak köpät halatym ýetdi käbir ýerde. Ýöne iýen fewde gärýä şu daşy ýurdum bilen nimetjek bolsaň hökman risk bar onda. Men 500-600 hisar bar almandyrmda men 60 ýanky maşyny bolanda $50-60 harydyny ýöresem näde pul edýär şol. Ýanky dostum alyp ýörese özüni biz näde şon tutup bilýär, näde jogapkärçiligi çekip biler. Hiç çekip bilenler olar sawal janyň sag bolsun diýär. Ondan men ferýär köp kargoçy daşary ýurtda oturan ýeri. Ne bizde el aýagynda türküz. Näkile bolanda resmi namy esasynda ýurdumda gawat gelen resmi namyň esasynda sendik bir hukuk goraýjy, haksyna diýip goraýjy döwlet edaralaryny ýutup bilýän şoň esasynda mene şeýdim de bular beýtdi. Ne mene şo ýerine buňa dostumy düşündirip bildim mekan diýen. İkinji Orada karbon açıp bilmesen ýöredip bilmesen boş gürlemeýdi. Indi boş gürlemeýdi diýilýär, biz bilen işleşen adamlar gürlese gowy. Ol bilen konkurentim gürläp dursa bir hilekde ýa ol meni iş açyp göränok. Birini görmän işleş nimetmeýän baha bermek eýän biraz öňürek ýöredim bolýar ol. Kawat gelenok biziň ýagdaýymyzda. Indi mene diň özüme ujekde ýamanlar ýani ýerine degişdi, o da men degişdi diýetim gelýär. Men şo özüme diýen ýerine gawat nime alyp bilemokşum. Sözüňe jogap bermeli. Şunu sen işleşen adamlarymyzdan bir soraw etseň kommentariýada goýsaň, derrek siziň sorawyňyza kommentariýada gatnaşyp goşuşyp kän eger bir agdyşen adam bizden bar bolsa, ýokma oňa jogap goşulaýmaly. Şoň üçin oklan eger biziň bir işimizi beren sözümizde tapylmadyk bolsa, nime edip bilýär. Ýene biri kargoda ýükü görmän, pul berilmeýär dor. Ne çıkışıyor. Gen oryalarda dostum men aýdaýyn. Sen şularlar ýazman özüni gen görüp ýazyp oturýarsyň. Näme-de gen görýär? Birinji bilen baha ýüregiňi ýardy sen. Sen bu bahany çykaryp bilen o. Şoň üçin näme etjäňi men panikada ýazyp oturýarsyň. Bir aýda diýip bu aýanyň bir türkmen edýän öwrü bolan aýaňa diýip gelýär başlaýardy. Maksat şol bolan. Birinji gedek görýän ýerde şu bahara birinji gedek görmän, soň şonu ýalaky özüňde şok geçirip başga ýol tutdy. Inte görmedik zadyň kän edip inşallah biziň etjek ratlarymyz kän. Ol ne şonu ýalaky jogap berýär. Näňki kargodaky ýükü görmän pul berilmeýär do, sene mejlis Dubaýyň ýygy gelýär dosýa. Mejlis Dubaý bilen men iş göremem dogry ýöne. Dogry köp kişi TikTokda nämetdi? Mejlis Dubaý ýene de ýankylar ýa daşa ýurtda oturup işleýän adamlar da ha. Indi bizi barny men ýanky sözümde tapylmandy, men etmänim. İş ýere gelip bitdi penýa diýip berlersiň o bu manda şonu şeýle bir içinde köp bilemek koşuşdyr berlersiň. Nime ýetin käl berdi, ise edip bilemek bir mejlis ilmi düşäýdi diýensiňiz. O bilen bilemek adam tanaman gurrun etmegem kynlay. Benim bu aýtam tüde bat boşup gidip barýan, men tanamak dogry. Tanaman adamy ýen gepe urlýar. Ýöne onu da ýazdyňyz, açykladyňyz, halkyňyza çykardyňyz, menim şoňa jogap bereyim. Mejlis men bilişimde aňarda oturup işläpdir. Indi bizde el ýüzünde oturýarsa. Menim janymy gowurýar, siň gowurşyňyz ýaly. Maşyny süretjek bolsa menim bir ýere gowur gaçylýan ýerlerde oturup atak eder. Etjek işem şeýdip nemeden köpüň etişýär. Umuman maşyny barada şunu ýalap jogap beresim gelýär. Janyň sag bolsun. Ýazyp duruň şunu ýalap nemeleri. Açyp bergenleri ýa. Halkda boşaly.